بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. Hamd sena Huda üçündür. Ol Huda ki şoň üçündür asmanlardaki we yerdäki zatlar. O şoň üçündür hamd sena ahiratda ve şol hakimdir, bi hikmet iş etmez ve her bir zatdan haberdar ve agahdır. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. Allah tebarek ve taala bilýändir yere girip dahil bolýan zatlary we yerden çykýan zatlary ve asmandan nazil bolýan zatlary da we asmana çykýan zatlary da bilýändir. Ve Allah tebarek ve taala özüni rahmet o sena aýtýanlara rahimdir ve tövbe edip amallaryny islah edip amallaryny halis Huda üçin etýän adamlara gafurdur, mağfiret eder. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. Ve kafirler aydar bize kıyamet gelmezdi ey Muhammed. Sen ayt. Beli kıyamet gelir. Men perverdigarım bilen kasam içýärin elbette kıyamet gelir. Allah tebarek ve taala gaýypny bilýändir. Hudaýyň ilmyndan bir zerre mikdarly zat çykmaz. Ne asmanlarda we ne yerde. Ve ne ondan kiçi zat ve ne ondan uly zat meger ol Lawhul Mahfuzda ýazyldyr. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم. Ta ki Allah tebarek ve taala ceza bersin deyip iman getirip salih amellerini enjam beren adamlara şolar üçün mağfiret bardır ve silagly rızık bardır. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم. Bu tor adamlar iki kuşaş edipdiler bizim ayetlerimizi red edip o şolarda tän edip ve bizni aciz etmek üçün şolar üçün azap bardır, güýçli teleki azaplardan. ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. Ol özlerine ilim berilen adamlar sana öz perverdigarının tarafından nazil edilen zatni yani Kur'an'ı hak bilerler ve hidayet eder hemme işinde galip bolan ve özüne hem daydilyan Hudaýyň ýoluna. وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد. Ve kafirler aýtdylar: "Aya biz size delalet edeýlimi? Ol bir adamga keşol size habar berýär ki wagty kesedi çüýrüp para bolsaňyz ýende siz täzeden